Men bilecek YouTube erkin ölçüsü halkara derece spor ustadı. Men Türkmenistan Sport ve Siyakaşlık İnstitutunun 5-nji il talibi. 14 yaşımdan beri Türkmenistan. Kiçilikden men kakam judo oyuncu Türkmenistan geçýärdi. Men şoň kakamı görüp men hüwätlendim. Ben Türkmenistan'ın basketem çempioniýyny ady munasip boldum. 2016-njy ýyly Vietnam ýurduna geçirilen kenarýaka oýunlar, kenarýaka az oýunlaryna birinji medalyň eýesi boldum. Ýaňy ýakynda 2017-nji ýyly Azerbaýjan döwletiniň Baku şäherinde geçirilen Islam raýatlyşyk 4-nji oýunlaryna birinji medalyň eýesi boldum. Ýakynda geçirecek 5-nji az oýununa gatnaşyp altyn medalyň eýesi bolup baýdamyz berende parladyryny inanýarym.